Wah, garaşın tek. Bu cahil kulun alyan men sen elinde. Assalamu alaykum. Owa saglyk Tama kasta bir ardan maşin goýupdyrlar. Şonu göre aýylyp jaňatdy. Näme maşina? O, billahi dost. Op, 5000 jok bolýanmy? Dost, bir de şolam bolýa. Ay bolýa görmer bolsa göre aýakda. Ýör dost. Yer tam. Deret da. Men anam Radistan kän işedim. Maşiny görüp telefon tanaýan men. Şey dip elime kakar edemde. O derli, maşin alaýmam. Ali, ne şu maşin? Ha, şumy? Ha, o da. Feýdan çinäki. Ha, o ýan habarlasanız bolmaly. Assalamu alaykum. Salamu alaykum. Näme bilen? Owa. Sizle habarlaşdym däme? O. Oğlanlar, maşinin bahat ardanyp barat. Onfumuz dökdüreýtmä. Digital ýaga degen o. Maňa şu wagt zerur pul gerek. Gatgatsan maş pul gerek. Şoň üçin satyp atýar. Ana näýe? Usta bolsaň görä. Daş, ana ýaga degeni men ýa Yok. Näbre am kim bolmasa ardan bermerler, ben maşin garadan diýärsen otmy. Am kimi bolmasa bolýa. Görüşmäň maşin. Ýör içine min görün. Bir oğlanlar atlayıp görüp. İçine mi görüp? Maşine söz yok. Düşünýän. Yani bizim çok maşin abi. O maşinlarda ben öldüm falan ayıp veren. Çok durmuyor. Görmüş maşin öldüm ayıp veren. Görüp oğlanlar maşinle näme? Bakatını degen maşinle. Maşinla gördük. Bir masta atlaşadı. Onun da cevabını aydar. Bolýa. Sağlığına. Wagtyňda mallyk bolýan, bizden gaty görmezdiň-de. Yani nisibedir bu da. Bak. Gördüýler de masta atlaşıp tam böyle. Dost, almadığın o oluşa maşini. Men sana özüm tap beren gulyarak maşinle. Pulun tokkoca elimde dursun sen. Men ýöräýle özüm maşin tap beren pulun toýmadan diýdar. Bar dost, kömebet. Habarlaşýar. Wah, garaşyn tek. Bu jahil pulun alyan men sen elinde. Yani meneme eýterim, beýderim. Sen pulun alaryn dost garaş. Ey wapşady. Çara jaňa deýinni. Alo. Çağırayım qowum dost. Ben şükür olmayan. Dost senlik bir iş şan sroşnuca maşinaga malik gelaýda. Bolly bol bana bolsa bar ýanadı. Bala, tamam. Ne fikir geldi? Sarıň maşyny saňa sokup diýdarjan sen pul beriňden alýan. Qowum arýşkam. Waalaikumsalam. Ýaşyny äli. Çağırjan maňa pul berip. Ay dost men pul ýok, pul bolsa berýän bilýän. Ýoklay çağırayım senden pul sorýan. Ýoklay diýdarda pul başy bar. Maşyny pul ýüşüripdir. Awa. Sen maşyny satjan ýaly diýdaryň puluna alýan. Pul näme çek bolýan o sen? Ya öýlenme dogran nara öýle oturmar. Aynen şo bolsun ay dost. Bolýa menem diýänem. Dagny näme o seni gitmem ama çağırayım. Bolýa dost. Gurlaşdyk. Diýdary jaň edýän. Bolýa. Dost, endi 3-4 günden şu kararla doğrudan men alýan admy da geçirýärmi? O pişdira o da aýlardan kansener içeri Toyota minýän Toyota. Dostum, öýde kim bilen teňmi, halaçyk aýlanmak ýygnady. 4 günden adyma geçip şu kararla maňa alyp berseňiz bolýa. Sen minýän dost, sen minýän. Çarçak pulalyp çykbardy. Sen hemen beginde, geldi çekdi. Bolýa. Kararla men gelýärmi? Orelma pulalyp. Ya diýdim ha, bolýa otur sen. Geldim aýtýarsın. Geldim dostcan. Ane dost pul. Öýne gaýrat et. 3-4 günden şu maşin mink bolar ýaly. Enki diýdarjan özüň kıyarak kazaby. Sen hemen gaty begindirdin. O plança koyup ýörkam kararly diýen sen. Budatlara nesi diýdarjan. Sağ ol dost. Burýasyny hiç açan ýapdan çykarman men sen. Boldy diýdarjan. Habar ne dawajaňa dikkat bolaydy. Gaty begindirdin. Şahry. Yol var. Aynen. Yor gittik şahal betdi. Pulu kadına ne ağladın? Ýa